Salam mehriban dostlar. Biz siz zehinlerin gözleğine atlı gepleşimizin ikinci tanına hoş gördük. Vay. Neymiş lan böyle kafeci var adı girip beta oğlunu diyen yürek para giderler. Tur yürü gidelim. Ey maskar etmesene mihman var yanımda. O ne hemen mihman ho? Gepleşik düşürü otur. Gel onunla senem kömekleş. Barı gayta kofe yazın. Kıyızlarla oturup betay. Geçtene yerine. Sizin her biriňizde iň lezzetli, manyly ömür arzu edip, zehinlerin gözlegine başlaýar. Gepleşigimizi meşhur döwlet video studiosy ýazga geçirýär. Ine bu nesip edenden gepleşigimiziň şutanyna bir talantly şahyr gyzymyzy mehman çağırdyk. Gulnar Rejepowa. Gulnar, hoş gördük. Sağ olun. Şu gepleşigimize haýyşymyzy ýykman wagt aýryp geleniňiz üçin. Nesip edenden sen gollamaňda, sen kömegiň bilen gyzykly bir şowhunny gepleşik ýazga geçirer diýip umyt etdi. Sağ olun ilk bilen gepleşige çağıranyňyz üçin hem ilk bilen şular ýa talantlary ýa-da çykarmak üçin şeýle gepleşikler gurnaýanyňyz üçin, alyp barýanyňyz üçin köp sag bolsun aýtjan, hem işiniňizde üstünlük dileýän. Tamam. Gulnar, indi şu yerde tomaşaçylary özüň barada bir gysgaça tanış edäýken. Şu goşgy ýazmany açan başladyň. Haýty şahyrlar halaýan. Ne diňe şahyrçylyk okuýuňyz barmy? Ondan başga da uğurlar bilen gyzyklanýaňyzmy we haýtylar? Özüm bilen gysgaça tanış etsem, aslym Mar welaýatynyň Bayramaly etrafynda doğuldum 1998-nji ýylda. Soňra orta mektebi tamamlap Russiýanyň Çerkes şäherine okuwa taşdym. Häzirki wagtda 4-nji kursda okup berdim. Döretçilik işine başlamagyma aslında sebäp bolan zat ýok. Ýöneky ýerden goşgy döretmek maksady bilen ýöneky ýerden 4-nji klas wagtynda Tugulama. ilkinji goşgym ýazym. Sapakda ýazdım mektepde. Ýöne hiç ýyllyk ýüze çykarmadym. Soň 10-njy 11-nji klasa gelýänçem goşgy ýazýanmy, oýlanma ýazýardym, hekaýe ýazýardym. Hiç ýyl ýüze çykarmadym. Gulnar, ne senden bir da sorasym gelýärdi. Ine Kerim Gurban Nepesowyň şahyrlyk ýanyndan döreýän eken diýip tetirler barda goşgysyny. Şu tetirlere näil garaýan? Alalaşýanmy hakykam şeýle bir şahyrçylyga barmak üçin, başlamak üçin şol bir dadyň täsiri ýetip bilermi şu arada öz pikiriň aýdaýsan?
Men pikirimçe hukman bir zadyň täsiri ýetmek dälim. Her kimde her hili dörýamka diýen käbiri nähil diýip düşündirýän. Käbirine naprimер gitdi men olçul. Gurlaver ol ay. Svobodny. Arkay. Naprimер ort sözlerim garan neme däl biz telewizora düşemiz. Svobodny. Arkay niye söwülmeseň bolýa. Awa. Yok, hakyky. Men pikirimçe şahir bolmak üçin hukman bir sebäp gerek dälimka diýen. Şahirlik aslında bolup biler käbirlerine edil goşky deterlerine aýdyp geçişiň ýaly hem ýangyndan söýgüden soň ýa-da bir ýene bir zatlar başyndan geçirip şahir bolýanlar ba. Käbirine aslında berilen şoň ýaly kimeň düşünjem şeýdi. Duay tarapyn berilen bolýar. Doğru. Köp sawal Gülnar. Inni şu ýerde biziň rubrikalarymyz bar. Şolaryň üstünden biz gelen mehmanyň gidleni ýatan talandyny gözleýär. Ne diýip bolsa getleşigimiziň dowamyna senne de öz zehinini bir näle görüp biler diýip umyt edýär. Demek zehin görüp biler diýip umyt edýär. Gelin bolsa rubrikamyza geçelim. Birinji rubrika oýlanyp gör. Gepleşigimiziň birinji sanyna tomaşa eden bolsaň, şeýle oýlanyrjy soraglar berýär. Sen şolara jogap bermeli. Taýarmy? Taýar. Birinji soragymyz. Gözüň etir, suwuň içinde nähil daş bolup bilmez. Suwuň içinde nähil daş ýok. Ýagşyň suw bolup biler, derýalaň suw bolup biler, deňizdiň ýaplan, islenlik suw bar ýerinde nähil daş ýok. Oýlandyr, soru da men aýtdym. Bolna jogabyna da kömek näme diýin men. Oy. O bolmaýar. Özüm aýdaýan o ýörni. Ya. Ya şeýerçe da goýulmaý bilen joraňa jaňa diýilýär. Efir açyp sora bilýär. Naprimер, nähil tapyl bilmezmi goýup bolmaly. Yok, nähil daş ýok suwun içinde. İslenlik suwly ýerde nähil daş ýok, bolup bilmez. Gümüş altyn ýokdur. Yok, olaryň tapyly biler ha gözleseň. Suwun içinden gümüşem çykyp biler. Ýa-da nähilik daş. Az urnuner. Ine seret. Suwly ýer bolanda nähil ýer gözüň çyýy. Öl yer gözüň öyle. Doğrudan. Suwun bar yer öl bolýar. Indi sen pikir edip gör, nähil daş bolup bilmez suwda. Bedelen daş bolup bilmez. Näme daş bolup? Näme gülýäňe aýdaý bol. Men bilmezsiň senden öwrenä. Bilemem. Eğer siz bilmeyen olsanız geçin deyin diye. Näme daş bol? Bizim Raf kafemiz sizi boş koymadı. Birden aýdy ýaşdyň. Bilemem. Ne? Hiç ilni cevap yok mu? Variant yok mu sende? Yok, variant yok derlim. Men güdüme köp taş gelýär, men haýtyn tutup aýdaýyn. Özüm aýdaýjagam bilmedim. Evet. İstenlik suwly ýerde gurdaş yok. Gel. Gurdaş bolup bilmeden suwun bar ýerinde. Emme daş suwa daldan öl bolar. Men şoň şeýle aýtdym ýa-ni. Suwun bar ýeri çyýgylyk, öllük, gözüň eýlerinde nähil daş ýok. Bolýa geçýär ikinji soragymyza.
2 ay keyin oşup 3 ayırmakan näçe bolýar? Der way. Bar. Bir bolýarmy? 2 ay keyin oşup 3 ayırdım ben. 2 ay keyin oşdan 4 bolýar 3 ayırmakan. Mada. Azu açılýar. Indi 3-nji sorumga geçeceğiz. Seyret. Ejesiniň çağasyna hiç haçan berip bilmeýän zadyny kakasy hemişe berýär. Näme zat şo? Oylanyan, geleceğim hakta. Men ejem bermen kakam näme tamam men bilemem. Pul veren olaýmady mı? Hemme kişide tutuş yer yüzüne şo zat ejesiniň hiç haçan çağasyna berip bilmeýän zadyny kakasy hemişe berýär. Hemişelik şo çağa dowulup ölýänçe şoňa berýär şo zat. Familiýasyny. Sen familýaň kakan adymy? Yok, familýaňy sen ataňa adynyň berip bilýär. Familya oçtu da. Kakasy. Näme ýol? Sen mi bilmem? Ben şu an gatty gol oýladym da. Pikirlen ani? Oýlanyp bor. Adyny oçtu. Adyny mı oçtu bolsun? Oçtu. Gatraýda. Doğru can. Aydın mı? Yani o vermez. Vernay. Adım ya oçtu bolsun. Kakan Kak. bilecek. Kakam berip biljek bäde özüniň ady. Men oçtu vam bolýar. Doğru mu? Molades. Sorum milli. Gatty doğru. Öyle. Hiç açan çağa bir ejesiniň ady, familya nemesi goýulan ama kakasynyň ady geçýär oçtu bolsun. Şolar hemmek işte de şeýle. Şoň üçin ejen berip bilmeýän adyny kaka hemişe berýär. Oçtu bolsun. Molades. Innik sorumuz. Gözüňe öýtür. Öýüňize myhmanlar gelýär. Sen haladynyňda da bir çüşe limonad dur, bir sany ananas sok dur, biram arasa suw dur, duru suw dur. İlk haýsyny açardyň, ilk näme açardyň sen? Arasa su. Asla açıp duran. Ya man gysy gör ya, men sogum lan. Elçin sok der. Yok, mehmanlar üçinmi? Ha, ne mehmanlar geldi. Senem haladynyňda ýanky Şolara hödür etmek üçin dogrymy? Hawa. Indi şol bir çüşe limonad, sok, ananas we biram duru suw bar. Sen birinji näme açardyň? Su açardım. Soğuk açardın. Goýja pikirlenen. İlk näme açardın? Kara dilini açardım soň soğuk. Näme bildin? Ýa-da okudun bu ýerde? Yok, ilk hal dilini açacaksın, näme açardın diye. Näme? Doğru. Näme bilen ne demek? Näme pikir doğru bilen, näme? Awa, bildin ilk hal dilini açlar. Doğru aýdýan. Ýene bir soru, iň soň soru. Gözüň nedir? Baýyň öýü. Baý öý. Biram garypça öý. Şolaň ikisem ýanyp dur. Pajar bolupdy. Indi gözüň nedir? Polisiýa şolaň ilk haýsyny öçürer. Baýyň öýüne çyrar. Baýyň öýüne öçürer. Polisiýa ondan ýangyn öçürmeýär, polisiýa pajaryny öçürýär. Onda haýsyny öçürer onda. Hiç näme öçürýär? Birinçi soru näme bilmedin onu? Birinçi soru Algam melpetişmedi. Yo skule inni girs başladı kadış başladı alış. Mümkün. Doğru aýdýan, ýa malades. Doğru jogaplar berdi. O gatty o. Şu inni rubrikamda geçmeden öň goşkulumdan birini okap berýän bunlar. Ya indi seni Instagram'da şahyrçylyk urumy sen kän paýlaşýanda, goşkulum paýlaşýan ýazgy görnüşini, öz sesiň bilen okan görnüşiňde görýär biz. Yani bir öz goşkulumdan birini awtoryň öz sesi bilen eşitmek başgaça da birini okap berýär. İslamok şöhratpaz ýa-da tüccar bay, diňe gözüm ýaşa doldurma Allah'ım. İlim sana serýän bir dilewçiň say, düşmany üstünden güllürme Allah'ım.
Gedeyin dünyanın şadlığını duyup, bağıttan payımı söylüp, değmeyecekler üçün alada koyup, kalbimi dağlap yüzüm solur mu Allah'ım? Ezizdir maşkalan ehli cezattan, oları dar etme sagat sağlıktan, kömek dilemeyin icizlep yattan, başıma meteşlik kondurma Allah'ım. Sağ ol. Gatowy. Rubrikası inans islenip öz goşuyumdan bir topboğunu alıp şonu dürlü häsiyetlerde okap vermen haýsatdy. İlk öz bolşy ýaly okap. İlki Bir top. öz okulşy ýaly okap. Goşkyn, ki bolmaşy ýaly okap. Maňa ýene pursat dörüp bir gezek. Günäli ýollamyň örtüp garasyn. Ýersiz pikirlere uymaga derek goý, bu sapar pek duýgular gazansyn. Inni şu goşuyumy, şu bir topok goşuyumy aglap okap ber. Näde bolapdy? Agam oýnuşdy, tamam. Yo, asly ýanky bolşy gamyna. Hereket adamı diňe emosiýon. Tapaw, ýok sen nägil aglaýam özüm. Men gyýrwagly. Sen gyýrwagly. Maňa ýene pursat dörüp bir gezek. Günäli ýollamyň örtüp garasyn. Mehriban Tomas özüre güllar, ağlaysy. Goýgunjy. Goýu ne? Ağlandy gül barda. Ağlayan bildirenik da. Turunno. Gül okaňda näle oku. O hakykatdan ağlaýdy näme onuň bilýärmi? Ana ýere. Ana. Pikirin kimle? Bir de seyret. Sen bu ağlamadın. Ama sen ağlasak kolunu bolmady. Pikirin jemle. Gözüň getir. Öz ağlaýşyň bolmasa da çağılar näde bar. Umuman ağlamak diýilende bir şoň bir wrażenie gözüňe gelýär. Ağlap, ýa şoňa wrażenie da ýerine ýetirip berdiň ony. Üçe moýçod. Çağılar ağlaýşy. Bol bir seyretme ýa. Maňa ýene pursat dörüp bir gezek. Günäli ýollamyň örtüp garasyn. Ýersiz pikirlere uymaga derek. Ben kömek edip uğradım. Bol. Yo, asıl uğrun yan. Eri. O men aýdyşym aglaýys da ol. Yo, başynda go warýadyň da. Bana seyredip bölünmü? Ben seyretme yani, ben şunu gülüyorum. Beyler, hepsi oturan olmaz. Biz son kamerada görüyoruz, ne ile alalım. Hani, gülünar ağlayan. Bol. Maňa ýene pursat dörüp bir gezek. Günäli ýollamyň örtüp garasyn. Ýersiz pikirlere uymaga derek goý, bu sapar pek duýgular gazansyn. Maňa. Inniki? Inni şu goşuyny bir de gülüp okap ber. Ay ola anlattır mı? Ýem gülüp. Yan kokan yerlemden alaydyk gördün. Yan yerlerden alaydyk gördü diýäňmi? Hani yeri. Maňa ýene pursat dörüp bir gezek. Günäli ýollamyň örtüp garasyn. Ýersiz pikirlere uymaga derek goý, bu sapar pek duýgular gazansyn. Güller. Şu hakikaten güldüm ya. Güller. Täzeden okudun. İçiňde okudy. Bir dile gülüp okudun şonu. Bolu idi şu okudun şu ol ya.
Bolla. Vay Allah. Günah. Mazet. Tuğalama. İnni soğuk suyunu föy o kap berdene. Mayene pursat dörüt bir gedek. Günäli ýollamyň örtüp garasyn. Ýersiz pikirlere uyma derek koyup sapar päkde ýollar kazansyn. İnni iň soňky soğuk suyunu alzyran ýagdaýda bar. Alzyra o kap berdene. Barada gijene şunu irden. Marşrutka vamka vay yetişermikem. Gıy bolay yatirden en tegen bola bol. Alzyran wagtyň dur. Şunu neyle tüdler efendiler gelýär. Şonu ýa goşuk tetirler bilen aýdyp ber. Bolya biz sen holuk duraly. Sen şu goşuk ile jogap ber bide. Bolya. Bolaya bol gija kamera alyp dura bol. Bir Mayene pursat dörüt. muňa sen pursat diýär. Günäli ýollamyň örtüp garasyn. Ýersiz pikirlere uyma derek koyup sapar päkde ýollar kazansyn. Meni ýara bu gaýta bu. Howluga nok bu alzyra nokta. Oturan da yeni beş bak hadi ya boy. Şey duverdek yetişýäs ne? Malazet. İnni rubrikamız öykünmek. Şerti şeyle. Vaka berýär. Kesip berýär. Rol berýär. Şonu gyýtgaça sahnajyk şekilde oýnap bermeli. Ine şahlada da saňa kömek eder adam. Tamam, men teň partner bolar. Känur öykünmeni ýokdy da başardyňdan ýerine. Başardyňdan. Gözüň etir, şolada etseň bolýar. Häzir aýtjak hadi. Masal üçin gepçi gyýlar bazarda satıcı. Hani yeri. Fikirin Cemile. Kän zadaýdaýynmy? Fikirlen. Aýdy bersen biz Sen kelleňe näme öyle, näli gözüň öyle. Satıcı bolýarlar. İki tane gepçi gyý bazarda satıcı. Şonu oýnap bermeli. Mesela da men partnerim bolar. taýar. Taýar. Fikirin Cemile diň. Başladyk. Agy düýnä iş ýerine çykmadyň lagy. Düýün toý bolla şoň ötmer Kat boldy. kim musty toýdy. Kim lakatdy? Lakatanlarym boldy, ýa-da edenlerim boldy, mene hidil bolmady toý. Agy maňa fonksiyonlara biz seret ýanem ýok idi, men garraýdym mykam. Özüňe sereteň ýok, açyk görşeýdi birak. Horlan. Horlanma, ýok edil horlanma, maturma bolýan. Sakalyň dadyň aýyrdy. Ana yeri. Ya, iyi, devam edin. Agy, goý aýda. Toýada maňa aýtmady. Kim öýlenigi ýa bir ýer çykdymy gaýt. Ýok. Men tanaýan dur. Men tanaýan şonu aýt. Tanaýan olsam häzir jaň etip bana toýuna çağırmady diýip bana. Ýok, gaten tanamo. Tanamokmy? Ýok, tanamo. Menen duýdansa çağırdy. Ay genneçeler. Şunuň näçeden? Dur, bana görüňok bir görüň etip dura. Garaşda 5 min şoýardy. Garaş adam gepin ölmek o dele tertipli bolmaz. Aýtmasana ýaman. Yo gennece maňa şunu ölçäp berdiň. Näçeden bahatyny aýdaýdan? Aýtsana. Bir gülýär görüň. Daýda, daýdaň bolmady. Agy, o näher biz daýda, biz çık bir ýerde çykam da, onu tek gaýp bir. Bakslan. Ama gennece dip durum men jogap bermedin. Gepçi gyýlar. Men bu taýyny saçyjy, bu gaýp men aňyrda oturýan, meni gep etmäne geldik bäri. Gennece bir şuň bahatyny Yüzüm aýtsam. gennece men diýen. Yüzüm ötere gennece men diýen ýerim bar men. O näil men sen genneceň, ha? Yo, sen Häzir şurada it taryp ýygyňa kok goýuran balardan. Sen 5 minut şurdan gitmesen häzir. Agy, on soňam şu satlary aýalyň ýokmy? Özi gelip al bilenokmy? Ey, men Adamlar utansa da galman. Maskara gaýp. Bar aýalyň çağır ýa, öýlenmedik mi senen? ay, mene başga ýerden alaýaklaý balara. Şeydi ver. Bollu. Mağdur. Mağdur.
Gatuoy. Gatuoy. Ay, bulara kıyınam derler bilen kıyı halkına. Hasan maksusat bolýar-da gepip. Dogry dämi ýana ýa, zoruk wa. Ya, dogry gerek sol. Çerkezden Karaçay'a gelýän çaňyz dünýäň gepine edeniňiz dogry dämi? Gep etmedik. Gep etmediňiz. Oça ýatdy, men awy ýanyna telefona oturdum. Gaýsy ne derdiňiz? Gaýsy de. Innik şeýle, oglumyz şeýle. İki tane garralar duşýar. İki tane garralar duşýar. Gözüňe tir ýaş wagtymyz bar, söýüşip durýar bizem bir geçip bar. Alyp bilmändir, bermändirler. Näçe garram soňam gawatlaşýar. Gözüňe geldimi? Garradyk. Şoportody görkezdiň, ha, şoportody oýnap berýär. Pikiriň jemle bar. Ha. Saat mı edil garlan gurulýar. Garra, o garryň rolunu oýnamaly. Gözüňe geldimi? Garra ökünmeli, keç garryň keşmeli. Gözüňe tir diýişiň ýok. Diýiliň bükük. Awa. Garrap sandan çykan daýda di. Daýdalar gözüňe tir. Garralar näme gurrun etdi? Bol başladyk. Galanyň girip baraka boldy. Ana. Agay şada adam agay bay. Bay amsa ulatım yadımdan çıkarmazsın öýdýän sen. Hay diye. Mene bunu terör taradım. Üt gömersin soğuk donluğun. Öňüm şeydip gülýärdi da. Bana mene ondan çıkar. Mene bir näme gözlem kütürüp dur diýmesen. Senem şov bolsun da. Gülme näme gülýän bar. Benim şu biderek güldüm. Şu garrılım. Ýaş gagam gaty ýaş däliňden. Hani ýere. Üt gömersin bu solo ordanlygyň. Şeyledir. Meňe mazajyk gözlem kütürüp dur diýmesen bir kan bir garrap zat ölüm garry diýim hata eden mok. Ýöne ýaş farklar hezir bolýardylar ýa. Ol ýeke tuğdyň şaýy ýatyna düşýärmi? Bu garry kim bu bilen emresin ýa. Yo, meni goý. Patskas görýän. Şu adamın olyam kim bu diýär hatasyň öldürüp. Başka etmedik kabul. Altyjaklaňam oňatmy. Ataklarım oňat. Ne çaktygyň wa? Ay var 7-8 saat ma tonkular kan bilen mok ýadyma düşýän. Tuğlama köpeli böyle fıngılay. Tuğlama. Olyam Saulcan. Mene kıyvanim can ederler. Gideyin kavan rol. Tuğrama git kavanmasın. Kok gerek. Hava sağlıkta görseli. Sağ ol. Havarlası verir imo. Menne ima yok Instagram'a gir Instagram mam senne. Kurtoydaydı kenay. Молодец. Öyle mi? Gatı olmadı. Havrim yönünü daydalar da. Nedir kıdırın? Ay bu. Öyle mi? Ben utan yani niye olun? Yo. Basal hayattan zihine keni. Yo ine şu rubrik olan maksadı var hani doğru aytsak. Yankı üykün mökya goşkulary herkil häsiýetde sen bir aktörçülük urdanam sende belki talant badyr. Biz şon gözleýäs sende. Diýjek bolanym köp uğurluluk gowlat. Ine sen şun özüňem bilýän närsiň mümkin. Ne ýöne sende şu wagt başa baryp dura. Sen şon başarýan. Молодец. Sağ ol. Tuğlama. Evet. İnnik olmadı. Gözüňe ýetir. Sene gyýyz dowany. Sağladı da gidecek oğlun jigdi. Şol nemeni şol sojası hava taknan şöyle bir oynap ber. Hadi olmaz. Şu tane benim fikirlerim nämetçim. Edil gyýjygym molunata nämetmesin ederdim o edil oğluncygym. Bana näge çözdü bolady. Gatı gitjekmi? Okuwda da gitjendir. Aya okuwa gitti. Ay, sen taýla ber bir gir şer. Bir waka.
Bu üst başına seret. Nereden hapalak gelin beydip koynan men yalnızca ütüklep giydirip koyurmadım mı? Ak koynan hapalama diýmedim mi? Ha? Mektebe gidenin yanı gelişin onun ümmete çat dolu. Nerede hapaladın beydip? Yağış yağda. Yağış yağda üst başın nerede hapalabildin beydip? Su oynadık. Sen bana kuynak ediyeğinde su oyma demedin ha? Men sana üst başın hapalama diýsem, hemmelerde değişli ol ya. Näme akıllıca olup oynap bilen o çağılar bilen. Ayasalan da su oyuyan benim ayasa öyle deyip giydim. Näme diýmiş? Ay orası yok oğlum. Ne çekti? Ecem aytacak değil. Ay deyte burada bir. Vay, näten şeytana. Häzir ecem aytjak onsoňam. Men äten üst başyň arasalam ýadadım. Ecem aytmayo. Ecem melk nädir özüň jogap berer. Ecem aytmayo. Ecem aytsa menim sen kakam aytan. Näme diýip aytjak? Instagram'a ýa diyecek. Bilme gene. Yani çal derus kareşklen yup bereyn. Ey bolle deli. Vallahi deli. Ay da gowa gitmiyor. Молодец. Готовы. İnni şutayda Gülnar häzir innik rubrikamyza geçmeden öň ýene bir sunwatyň bir urunda barlap görel seni. Gara aýdym urd. Mümkin aýdym ama aýdy bilýändir. Sesem madyr mümkin bir aýdymdan bir az ekenne sen bir talandyň badyr. Diýil aýdym öýlende sesim goýdeldir. Barlap görýäsmi? Barlap görel diýseniz aýdyp bereň. Gülnar. Haytaydymy hiňlep berbelersiň bize. Haytaydym özüň halaýan. Öz halaýan aýdym alanda Şahzada da kömek etse, häzir Pelwan Halmuradowyň aýlalem diýen aýdymny hiňlep beresim geldi. Öyle. Doğru. Ýa-da ana. Dostlarım aklıma bugün yine gelenler gitmedi bağlan gözüm belki ya da salanlar şuralarını gözümün emriz gözüm canım alanlar dolanmanın öğrülmez bana yine ailelem şuralarını gözümün emriz gözüm canım alanlar dolanmasın öğrülmez bana yine ailelem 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 ayağını taylelem dolanmasın öğrülmez bana yine ailelem. Ol. Ömrüm olsun. Молодец. Kendi sesimi avudun derler o. Ya bizim maksadımız barlak görmek. Basım aydım çok giderim ben bu sesimle. Vay ne ama ne nesip olsa. Köpürlülük goýda da. Edil köpürlüğün başardan goýdat, başarmadan Başarmak üçün barlak görmeli doğrudan. Doğrudan. Ne de sana mümkünçülük oldu. İlk bilen bir da sorasym gelýärdi. Haýsy şahyrlar goýarýan? has köp okuyanım hem goşgulary, eserleri özüme ýakyn saýyp taýdetýänim. Gurbanazar Ezizow. Oldumy? Ya, bir näçe ýadyňa Gurbanazar Ezizow. Has Gurbanazar Ezizowyň goşgularyny goýarýan. Özüme ýakyn görýän. Klasik şahyrlarymyzdan hiç Magdumly, Seydi. Seýtnazar Zeydiň goşgularyny kän okuýardym. Watançylyk temasyndan. Молодец. Onda bizim häzirki rubrikamız edil şu tema değişli rubrika ady dowam et diýip atlanýar. Men sana häzir şahyrlarymyzyň
goşk setirlerinden bir ýa-da iki setirini okuyan sen şoň izin dowam etmeli. Hemem haýsy şahyryň goşkysydygyny, awtoryny bilmeli, haýsy şahyryň kydygyny bilmeli. Başardım. Taýynmy? Taýyn. Hem akıl ver, hem ilinden akıl al. Bolya ikinci setirine maýdaýyn. Hem akıl ver, hem ilinden akıl al. Kitapdan näl gara yerden nakıl al. Bilmedim. Bilmedin mi? Kimin goşkysy awtoryny bilmedin. Awtoryny Kerem Gurbanov esmi kamen datdım ýana. Ýöne. Däl tädiýän. Ýaýdan ýana aýtmany. Goşkyny bilemok da men şoň üçin awtoryny men toşun aýdyp bilemok. Şahyrlygyň çyn bolýan bolsa, ýanyp sönüp, ýene ýanyp sönüp git. Ansanlyk ýazgydyň çyň bolýan bolsa, gara ýere çümüp çykyp çümüp git. Kim goşkysy? Kerem Gurbanov esmi goşkysy. Goşky setirler. Maňat. Kerim ağa goşklar hakykatan. Kerim ağa Goşkyny özüni bilemok, ýöne setirleri şoňkum gaýt. Awa şoňky. Maňat. İkinji goşky. Men bir gyýyza gözleriň görerин. Bilemok. Vay. Men bir gyýyza gözleriň görerин. Men bir gyýyza sözleriň görerin. Ýana. Bilemok goşkyny. Men jodary başkaz gada berdim de. Ýaňaklaryň diýdiň o. Bilemok goşkyny bilemok okanlarym. Ýa haýsy şahyr köp okuyan diýdiň? Şoňklardan beri. Beşon goşkylardan. Bol, Ya, şoň goşkylaryndan nereye? Diňme. Men bir gyýyzda gözleriň görerin. Bana senin gözlerinden gitmeýär. Bana senin sözlerinden bilen aşağı goşkyny. Eşitden goşkyny. Kimin goşkysy? Şu şahyr senin köp okuýanyň, ha? Maskara edip alıp verip koyana Maskara. Ben maskara edip dälesin ýa-ni. Bilemok, goşkylar men. Bolýady ýani. Diňe onan sanaýmaly, Gurbanada edip goşkylaryny bilen başga şahyrlar. Oňam içinden neme hemme toppan nälim diňleýän goşkylarmy bilýän. Ya goşkyny diňlep görmedim. Maňa senin gözlerinden gitmeýek, onu bilýän. Tak aýdylyş ýöne men hemme toppan on ýaly etlerini badan bilemok. Bolýa geçdik ýani. Men bir gyýyza gözleriň görerin, men bir gyýyza sözleriň görerin, şapakda görerin ýaňagyň alyn, giýjede görerin ýaňagyň halyn, synlap ýapraklarda. Ýok, synlap ýapraklaryň ýüzüne derin, onna senin göz ýaşyň görerin. Kerim, Gurbannalar Ezizowyň goşkysy. Maňa senin gözlerinden gitme ýok diýen goşkysy. Inni goşkymyz. Vatan üçin çykdym gıyrat üstüne. Tä janym çykýança dönmenem beýler. Diktir serim düşman astyna. Sille ýaksa ganmanam beýler. Maňa. Ola bilen eken. Öyle men başga topuna çykdym oly. Ýani. Inniki. Çıragyň düşse de salsa da ýalkym. Çırağın düşse de salsa da ýalkym. Çıragyň düşse de salsa da ýalkym. Men göz goşkymdam. Näde bille? İlk alıp geçemokda bir tanış goşkym diýendim. Çırağın düşse de salsa da ýalkym. Sen goşkyň bilen mi? Men goşkym. Şumy? An bor dowam edenmi sen bolsa? Çıragyň düşse de salsa da ýalkym. Ýok. İkinci setirmedi. Çıragyň düşse de salsa da ýalkym. Özge nur saçýardy meniň durmuşum. Haydi.
Dördüm dünyanın kuruluşunu. Üçüncü satırım yapmışım. Köprülüye. Bana nasıl kapıyı bilen halkın deyip baktım. Diyorlar mı? Zahmet kadın okumazım yazmışım o açınım. Koşku özüm kim deyin hakikaten? Bora sağladı. Yok, değişen. Hakikattanım koşku sen öz koşkun. Men sen öz account'undan aldım. Koşkulun men köplünç ilerleyenle. Hakikattanım şu gibi var. Ne başka da den dur şahirlanmaz olin. Koşkulun paylaşırken şonu ünsün yapsın o. Yani şu gibi kağıt bir paylaşıyor şol. Seyrek paylaşsa da kaçan okusan ünsünü tut diye sözleri koşkulur. Çünkü özünden alıp gördüm. Çırağın düştü de salsa da yalkım. Özgürlüğünü satçardı menin durmuşum. Elime berilse açarıp baktım, üytküdördüm bu dünyanın kuruluşunu. Mağazat. Yani vana sahir öz yazan goşkun yaptan bilen ok diye onu çekin. Goşku kän olansoň käbirleri ýadymda galýa, käbirleri setirler men özüm kuduny bilýän, men ýerde dinlesem, okusam, gawat bilsem, ýöne köpüsi ýadymda galyny. Bundan öňde goşku kimin gaftaryny aýtmadyň? Dönmenen begler. Watançylyk temada Seyit Nazar Seydin goşkusy. Mağazat. Bizim innik rubrikamız erkin sorawlar. Agdalardan gelen sorawlar bolup biler. Kommentariýalardan men alyp bilerin sorawlar, sana berilen sorawlary. Ya agdalan sorap biläjek sorawlar bolup biler. Erkin sorawlar. Başladykmy? Başladyk. Ýa-da goşgulaň öz durmuşundan. Ben şu an kän soraýarlar. Näme üçin ýa-da dama gynançly goşgular paýlaşýan diýerler. Köpüsi ýazýar, giňrak boldygyny eýleň, beýleň, göwnük berip ýazýarlar. Goşgulamyň aglawa bölegi görýän zatlarymdan alyp ýazýan. Durmuşdan alınan temalar. Özüm arada has seyrek goýan goşgulary. Gato. Tankyda näýle garaýan? Tankyda dogry garaýan. Doğru kabul edip bilýän. Doğru kabul edip bilýän. Mağazat. Şahir iň gerekli zat şol. Hakykam şu zat. Şahir üçin iň wajyp zat. Seni gowy tarapdan tankyd etsinler, erwet tarapdan tankyd etsinler. Rasus tankyd edilýän bolsaň sen bir ünse ýapşarsın bilýän. Onuň doğru kabul etmeli. Häzir şahir adamdan senden okujuň alsak sen şahir däl bolýan. Menem şeýle bolýan. Dogrudan şahir adam. Okujulygymyzy bizden alsalar da biz hiç kim okumasa biz şahir bolmamyz bolana dogrudan. Adamlar bilen sen adam. Şolun gollugy bilen şolun bilen şahir. Onsoň rasus okujuň sana eştaýyn gowy bolup durýar, eştaýyn gowy bolmandyr diýse, okujuňky dogry sen şonu dogry kabul etmeli. Şu okuyan adam şeýlerä bir netije çykaran bolsa men ne barda badyr diýip özüňi düzeltmeli. Ýöne gynansak da käbir ulumly şahirlanmak barda şeýlerä okuçy hökmünde ýazyp ştaýyny düzedäý sen gowy bolardy diýip bir maslahat görnüşinde ýazýan bolýan. Ay bilemok düzeltmek okumak gowasy men sen o zatlara düşünäňsoň özüň näme etmenkä eýtme beýtme an ýar adamlar hakyky gawat gelýär. Ýöne imanna özümi şeýle edip ýazsalar näkil men özüm halyan gowurýan. Sebäbi adamlar näme ünsetge. Ýöne geçik giden oksen temaň üstüne oturýar, temaň kemçiliklerini zat sinetýän bolsalar, значит sen temaň şoňa yarandyr, azyk bir ünsün döretýän bolsa. Adamlar ünsün çekip bilýän bolsa. Men düzetýän gelýän kommentariýalardan hem goşgumy ýalňyş ýerlerini düzedip täzeden üstüne işläp
Onun için men tertipçil düşünje beremem. Pulo goşu ýazyp gördüňmi Gülnar? Pulo goşu ýazyp görmek. Pul hödürlän nähileki Türkmenistanyň ýagdaýynda şeýle goşky ýazýan diýip eşitdik. Toý gutlaw üçin goşky ýa dowlanyň gutlaw üçin goşky ýazyp beräý. Näçden ýazýan diýip soraýarlar. Pulo plança diýip ýazmaga men utanýan näme üçin men tek şahirlik derejesine pularlar derejesine ýeten adam däl. Onsoň aýtjan maňa hisatyňyz gerekkä. Iňguly zat sag bolsun aýdyň. Men başardığımdan ýazyp bereýin pula satar ýalyky goşgulum ýok. Şeýle. Pully düşünje men şeýle garýan häzirlikçi. Gatnaýar. Gülnar, poeziýaň başga urlaryndan hem ýazyp gördüňmi? Masal üçin, sanet, poema, hekaýalar arada. Men aslında hikaye kän ýazýardym. Ýöne hiç biri internet ulgamlaryna ýa bir telewizioniýa, gazet ulgamlaryna ýaýratmak meser etmedi. Menne ýyşyrlygy dur. Ýöne hekaýa edil häzirki wagtda goşgam hekaýada kän ýazmak mümkinçiligim ýok. Wagt sebäpli ýöne Türkmenistanyň wagtym kän ýazýardym hekaýa. Oýlanma kän ýazýardym. Başdan geçirmeler ýazýardym. Facebook'da. Aňyrda wagtyň ýazýan wagt bolan wagty bir ýankyal gazeta ýa oňa muňa hödüredip gördüňmi ýa şeýle şol atlary gyzykdan gördüňmi umumy? Aslında ýaňa maýdyp geçişim ýaly 10-njy 11-nji klasa çenni hiç ýylky ýüze çykmady menne. Goşky ýazýanym ýadym, bir zatlar ýazýanym hiç ýüze çykmady. Şol wagtlar mekdebimizde bir çäre geçirildi. Çäre şeýle ýygnak bolup çäreden öňürdi. Etrapdan adam gelip bizde kimde aýratyn zekinli adamlar bagysy ýüze çykarmak maksady bilen gelip sorady. İçinizde aýdym aýtýanyňyz, goşky diýanyňyz, surat çekýäňiz ýa ýene de bir zekinliňiz bagysy aýdyň. Häzir biz şeýle ýygnakdan soňra çykyş eder, ondan soň men size kömek etjek diýen manyda şeýle. Gollamak üçin hakyky. Geldi şondan direktorymyz bilen klasymyza giripdi. Şeýle soruldy, klasymyzdan bir okuwçy şeýle çykdy, aýdym aýtýan. Soradylar, dymyp oturdum, utanýadym goşky, şu goşky ýazýa diýdirmeni utanýadym özüm. Atak şu wagtlar men kän uje näse tanak depder goşgulum bady ýöne bir jorulum bilýärdi, hiçim bilenokdy. Şonda jorulumyň biri aýtdym, "Oğlum, Gülnarym goşgular kän öýde aýtmagy utanýar" diýdi. Näme? Oturdum, Gülnar gel dowrum aýtjanlary çağırdylar, men misat diýmen, "Aý depderliňe gel." Çykdym, gitdim. Şu Allah berdi Sapar Gelýewiç diýip bir gazet habarçy adam, gazetin habarçysy, şol adam bilen oturup gürüňdeşlik etdik. Goşgulum diýdi, bir kısansyn okap görüň, prosta sen berjek diýdi. Goşgulum depderimi berdim, men göwnüme ýarady, gathaladym, näme üçin bu wagt içinde şeýle goşgulum ýüze çykarmadyň, näme üçin habarlaşmadyň habarçylar bilen. Soňra aýtdy, men nidi eger sen garşy bolmasaň, her bayramçylykda ýa-da bir çärede zatda geleýin, seni ýazga deýin diýdi. Menem bolýar, men garşy däl. Näme? Radio üçinmi? Radio üçin. Radio üçin. Başta radio bilen başlady. Bizim başga maksatlarymyz kän öňümizde ýöne Allah berdi Sapar Gelýewiçiň saglyk nemesi sebäpli soň aralyga wagt düşdi, soň men bärik okuw geldim, şeýdip galdy. İlk radio bir näçe gezek çykdy, goşgulum özüm okumagym bilen. Bahar bayramyndan çykypdy, hala bayramyndan çykypdy, soňky bizim nemämizden maksadymyz bedew bayramyna düzmekdi. Oňadan men soň bärik gaýtmaly boldum, şeýle galdy. Ýöne şu Allah berdi Sapar Gelýewiçiň kömegi bilen azık aňarda näme döredi, özüme hisatdan çekinmeli, nähileki öz etken zadyňdan utanmaly, özüňe uwerenli bolmaly. Özüňe azık maksat, özüňe azık umyt anam döretdi. Nesip bolup baran soňum dowam ederdim. Nesip bolsa. Gülnar, garaşylmadyk ýagdaýda näýli bolýan? Garaşylmadyk ýagdaýda imine nähili birini. Bir daha garaşylmadyk ýagdaýda
özüm. Bir zat bolsa. Awa. Özüm spakoyn alıp barıp bilýän diýjek gel ýöne. Tolgunyan Aldırayan. Aldırayan. Hakika. Näle aldyraýan? Mysal üçin garaşymyz ýagdaýda bolan. Bir garaşym bir begenlerdi de mysal üçin näle bolýar. Çağıyal bökçöklep bilýän, aýdyp bilýän, özüm şatlanyp gülüp bilýän ýanynda hiç kim bolmany, garam. Ya Kerman ya vallahi kaydı. Nemize gorkunmak bolýar. Garaşymyz ýagdaýda. Gat gorkdunmy? Yürü ağırladı, uğradı. Gorktun mu? Yok, men şeýle pikir etdim şu wagt, garaşylmadyk. Habarlaryň ota hadisalaryň ýüze çykdy, men şonu ýaňlap bilýän. Bir gorkutda urýan onu. Men urmadyň da. Şu wagt. Kamerada Şu wagt. Haza kadrym diýärmi? ýapyldy näme? Mazat. Öyle mi? Mazat. Gaharlanan ýagdaýynda näme bolýar? Gaharlanan wagtym iň gowy hemmekden daşlaşmak diýen. Hiç kim barmalar. Yok, o Sen manyda näme gaharyn da getirýär? men bir zat diýip durkam kejime gaýdylsa. Nähili? Tersine urulasalar deň Tersine diýen. gurulasalar. Matama. Şo bir zat kän gaýtalap, men şo bir zat däl diýip durdum, şo bir zat tutup gaýtalap dursalar, kejime gaýtsalar. Ýöne sen näme gaharyn getirýär onda? Neten şu gaýtalap otursaň da ýöne düşünürdim men. Gahar metro uğradım. Ýopurdan senki ýalňyş bolup bolam dogruda maslahat berip senki ýalňyşlygyny aýtsak bolup duran. Gaharym gelenjäki men şonu dinlemegim islam. Diňe dogry diýen. Diňe Özümki dogry bol etdim. näme gaharyn getirýär naýda ýony? Sen ýal bir zat kän gaýtalap oturdy gaharym gelýär. Men näme aýtylýar bu? Sen Yok, soramadyň Soru ýa-da näme? Ha, soru. Täden. Indi gaharlansyň görket bilermi? Ha? Balgul cool. Yo gaýdlaňa esas goň diýämeli. Manikur mowdan manlar. Gaharlan ýa Näme soğudan normaldir. Gece yatman özüm etdim şunda götürä sen näme soğudan. Yani odan näle gullar. Ine bizinde ýer koluna bizinde gyýyp. Sen seretme odan dalbasın. Näme seretýän? Biz syna ya. Belki serede oturanlara yarayandır. Renk owdan. Özüm taýladyň saçyny alamadım. saçyny. Yo davay näme? O men gahar metran okkan. Ay islenek deret. Olmaňa. Seneden çanyň. Goýa näme gaharyn getirip biler onda bir. Ta o bolýar. Bana şu plandat etmensiň de diýilen söz hala mokda diýseň. Ssenariýan beriň diýdim bolýar. Sen diýjek bolýar pikir nokoýanlar. Şahir adam da bilýär men şonu diýjek bolýar. Senariýany beriň diýdim, realnan bermediňiz. Gaharym geldi men şonu. Taýarlan gelaýmenler. Gulnar biz onu berip görkeýi bilmeýär. Hemem sana 8'e başlaýal biz diýdik. Men sana ýagdaýym şeýle düşünürip aýtdym da şazada. Yo, Gülnä barda düşün. 5 ta zap sitde de taýynam gelen bolsaň. Näme taýarlanaýyn men? Näme taýarlanyp gelen iýminne? Bir zada taýarlan diýip ma senariýany beräýin diýip men düýnüm soradym, bugünüm soradym, ýerden soradym. yo ssenariýany berjek bolsak biz onu bolmaýar Onu gepleşin. men näme taýarlanyp gelen? Näme beýtýäňiz men gelen biderek boldy men şu taýda. Yo, biz Yo men şey diýip gije alyp geldim men gelenim üçin şördedir. Bir saat geçip olsa ýene dowam etip ýap bolar şoň. Size gerek galdy, maňa da gerek galdy. Gülnä. yo. Ana öýkelepdik. Vallahi günler gelir. Mazat. Goýwe. Gaharlandan gidiberýäňler. Kurýanam men. Artistizmden derslik. Ya, realni hällener barla ýatsa ha. Artistizm bada gaty özüm gowy götürüm, gowy beýik derejede bar. Ýokary bal. Ýokary balak. Malada. Mazat. Bal ýöne değişmedir tomaşaçylar aýdan. Ýöne değişmedir Gülnaryň şeýle gaharlansyny görmek istedik de. Okey. Bize gerek bolsa muňa da gerek. İnnen biz gidelim ay. İnne biz gidelim. Sana gerek bir de gerek geldi. Mazat.
Indi bizim wara şu gipleşigimizin iň bir çekeleşikli hazam bir has ütgüşlük dörödýän rubrikasy bar. Ine sen şahirçilik bilen meşgulanýanda, şahirçilikde sen has köp görýäs biz. Goşgular zatlaryň okuýas, Instagramda paýlaşýan. Edil şu ýagdaýa degişli kapyalı sözleşik diýip rubrikamyz bar bizim. Şertin düşünürýän. Men sana kapyalı bir setr, kapyalı goşuk setrini aýtýan. Sen ýzyna kapyalı goşuk setrini düzmeli. Kapyalı jogap berýän ýzyna. Özüm düzüp ýzyna. Özüň düzmeli awa. Düşünüp bildimmi? Goşuklar hiç yerden alınan näl? Bilim öz düzen setirlem. Nuny düzülen setirler täze özümiz. Şu ýymyna sen üçin ýazylan setirler. Taýarmy? Pikiriň jemle. Suhodum edil şu ýagdaýda, şu bada ýzyna seňni şahirçilik okuýuň barlak görýärser. Häzir nähile derejede häzir ýazýaka. Ana. Taýan. Öýke kine döwülmesin göwünler. Öýkeleşip aýrylmasyn söýenler. Başarsan hemişe ýylgyryp ýaşa. Gaharlanmak mudam dert salar başa. Allah tuğur. Köýäýtire oda oýun naharym. Hem gynanly hem emgelli gaharym. Madat. Diňe söýgü gorşap alsyn kalplary. Diňe söýgü gorşap alsyn kalplary. Kalbyňa şaýla münasip ýary. Unutsadyk gamlanarjak zatlary. Hasýaty garadyp geljege sary. Tuğur. Bir tetra araşdyk, bir topok. Hakykatdan bir topok güzel. Özüm Pikirim bir tetra gaýdyp şu bada hiç pikirlenmän. Iň soňky setirme. Sizi görüp duru kellen bolaşdy. Sizi görüp duru kellen bolaşdy. Bolayagym çolaşdy diýen. Günü gelýärdim ayağa çolaşdy diýjek bolýar. Ýer bir bolada ne? Bu manidan çykmaly. Sizi görüp duru kellen bolaşdy. Sonra olaryň haly ýüregime düşdi. Ay sağ ol. Diýdi o. Aferin diýdi. Endi dogrusyny aýtýar. Oyun manisyny söýdük wagtdaş getirmeli. Bol. Ay şahiratan ýumala goýra. Orada. Söýde way bolýar. Gulnar. Şundan öň bir sora bererler. Gulnar ine sen bir poeziýada gezip gören adamda döredüjülük, şahirçilik bilen, söz sunuty bilen sen işleşip gören adamda ha. Sen üçin adat yaşanýaly adamlaň pikirlenşi başgaça bolýar. Dünýä garaýşy başgaça bolýar. Onuň senden bir zat gyzykdy da bize. Sen üçin şu durmuşun manaýsy, şu ömrüň manaýsy näme-de sen üçin? Ömür manaýsy diýip näme düşünýän? Sen näme hasap etýän şolan? Ömrüň manaýsy ýaşamak dormy? Ýaşamak üçin sana bagty ýaşamak üçin sebäp bolýan zatlar gerek. Sebäp bolýan adamlar gerek. Sebäp bolýan ýakyndan gerek. Öz käriňi söýmek, işleýän käriňi dogrumy? Söýýän käriňde işlemek. Eneň ataň ýanyna bolmak. Bagty. Ýanyňa seniň bilen düşünşek, ýoldaş tapmak. Sen derdiňi çekişýän, şatlyňy, şatlanýan, gaýgyňy den çekişýän adam.
kalbindakyny aýtmankaň okuyan adam. Durmuş şonu lezzetli bolýanka diýen. Ömrüň manysam şonu. Ömrüň manysam şeýle ýaşamak. Şonu atlamasa. Bunlar yine de şeýle sana sorag. Durmuşda yitiren ve tapan iň gymmatlylyň Yitiren diýip yitiren wagtymy häzirki wagt içinde bir wagt yitirenim şonu häzir içinde özüm günäkär etkendim. Şeýle diýen daşary ýurda gelenimde ýygynda ýol ýapylýyna boldy häzirki situasiýa bilen. Kakam hastalandy. Şonda gidip bilmedim. Häzirki adam aýtjan kakam şo wagt hastalandy we ýok boldy. Ýöne gidip bilmedim men bärden. Diýen käwat, näme üçin men geldim? Eger men aňarda bolunmasam, bu ýazatlar bolmazdy. Käwatam diýen nesibem çekdi. Nesibemde boldy, geldim şeýle boldy. Ýöne näme üçindir? Ynjalyk beren okşa çözdüm. Näme üçin sen şu ýerde boldun? Görüp bilmediň de soňky ýoluna. Allah cennetten etsin. Dede giýinip bersin. Paralardy kalbim her hal görümde. Kakasyz gyzlaryň ahyny alasy. Şoň ajy hakykaty ýitirdi. Boynum buran elkenç täli namasy. Gözlerimden uçtu didämiň nury. Ýadymdadyr ünlü olaryň barysy. Mert bolgun her ýagdaý başyňy eýmegin, diýdirmegin planyny çagasy. Kakam paýranyň soňky aýdykydan söz boldy. Ýöne iň agyr zat näme häzir özüm görýän zatym, iň ýakyn adam enaň atan sen üçin dogrymy? Edil şonu iň soňky ýoluna uğradyryny ýanyna bolup bilmezlik. Edil bärde da şeýle köp adamda gawat gelýän. Edil häzirki ýagdaýda gidibem bolamaz. Iň soňky ýoluna enaň atan ýanyna bolmazlyk. Şoň üçin şeýle birini eslemem özüm gözüme geldi, gynanýan. Elimden gelýän zat ýok. Sağ ol Gülnar. Beren jogapla, okap beren goşulanyňda. Tapan gymmatlygyň näme? Tapan gymmatlygym häzir men diýip biljek jogabym ýekdetek kiçilikden okumak arzum bady. Ana şol arzumy ýetdim. Häzirlikçe bolýarda. Häzirlikçe. Belki entek garaşýandyr diýip umyt etken öňümizde nähili bagda durmuş. Ne diýip boldy? Katugym sava. Ştaýda şeýle aýratyn bir sawal naýdasyňyz gelýär saňa. Şu hakykatdan hem bagy taýyryp biziň täze ýaňy ýörjen bolup başlan gepleşigimizde gaty bir intak uly gowruma ýetmesegem biziň sözümizi ýykman bize myhman bolanyňa çäksiz minnetdar. Men özüm üçin şeýle nähileki awry gepleşip täze açylandan ilkinji myhman bolup gatnaşmak. Şoň üçin size sağ olsun aýtjan. İşlemede üstünlük bundan beýlem ilerlemäňizi. İnşallah. Nasip bolsa. Nasip bolsa. Siz ýaly başga da oglan gyýlar
talantly ýaşlamyz şolun kömegi bilen bilelikde nesip boldy. Taňa Gülnar go arzular edýär. Eýsilmeýän bagyt bir maşgalaňa saglyk işleňde üstünlük dileýär. Iň manyly, iň bir öz goşgularyň ýaly manyly ömrü taňa dileýär. Sağ ol, minnettar. Can, sağ ol. Näme? Şunluk bilen biziň gepleşigimiziň şu gerek sanynyň soňuna da ýetdik. Gülnar tomoşaçylara aýdasyň gelýän arzuwlaryň, muştaklaryňa bir näme arzu ederdiň? Başysyna. Ene şeýle nähilli baýdaýyn edilmen muştaklarym bolup köp adam men tanamaýan bolmam mümkin sebäp men tek atla awreýli derejäge ýetemok. Muştaklarym hökmünde dällem, özüm ýaly din dostlara, özüm ýaly adamlara birinji bilen maslahat beresim gelýän zat. Bir zat ýüregiňe beslediňmi? Bir zat ýüregiňden isleýärmi etmek, çekinme. Et. Soň şo zat geç bolýar. Geç bolandan soň wagt tezna gaýdyp gelenok nähil diýip aýdaýyn. Wagt diýip galma. Nähil ýol bolsa başyň vurup gir etme hazırdır. Birine bir zat aýdasyň gelýärmi? Aýt. Özüňde şunýaly ki bir zehiniň barmy? Kiçijek bir zat okuýuň barmy? Aç. Şoň eýdi ösüp gitýär, ösmek bilen bolýar. Özüňi kapasada saklama, gepin keltesi. Doğru. Şonu maslahat beresim gelýär sebäp men özüm şonýaly kızım. Özüm şonýalyk bilen kapasadan çykdym. Şeýle durmuş hedileken, erkin durmuş hedil. Doğru. Doğru. Çok sağ ol. Ondan hem mehriban tomoşaçylar şunluk bilen wehinleriň gözlegini atly gepleşigimizi geçirip gutorýar. Gepleşigimiziň şu gedek sany göwnüňize ýarandyr diýip umyd etýär. Biziň YouTube kanalymyza hem-de Şahyr ýylyň Instagram sahypasyna goşulmagy ýatdan çykarma. Hem-de kommentariýada öz tesirleňizi gallarmaňyzy haýyş etýär. Biziň gepleşigimiziň şu gedek sany ýadga geçirmäne ýardam eden Karaçayskida ýerleşýän Raf Coffee baryna köp sag bolsun aýtýar. İşgärlerine köp minnetdarlygymy bildirýär. Mehriban tomoşaçylar, şaýda biziň gepleşigimiziň maksady hakykatdan hem ýaş oglan gyzlaryň içinde hökman tanalyp ýören däl. Tanalman ýören zehini içinde gizlenigi ýatyp öz zehinini açasy gelip ýören oglan gyzlar üçin şeýle talantlary ýüze çykarmak maksady bilen gepleşigimizi açdyk. Şoň üçin arkaýyn biz bilen habarlaşyp gepleşigimiz barada gatnaşmak barada gyzyklanýan soraglaryňyzy arkaýyn berip bilersiňiz. Näme nesip bolsa şeýle talantlary size dowamly ýetirip durarsyz diýip umyd edýäs. Gepleşigimiziň bu gedek sanam göwnüňize ýarandyr diýip umyd edýäs. Biz bilen galyň, öz pikirleriňizi, teklipleriňizi kommentariýalarda tesbir galdyryň, çünki siziň pikirleriniz biz üçin zerur. Gülnar çytaýda saňa gepleşigimiziň adyndan öz şu komandamyzyň adyndan kiçenrek sowgat taýýarladyk, ýadygarlyk. Hemişe bir ýatladyp durarýarlyky. Şeýle täsirli gurrunlaryň ýitip gitmezligi üçin bir sowgat beresimiz elýär kabul et. Minnettar. Hemişe şu güller ýalaky owadan ol adam Gülnardamyň. Şoň üçin Sağ olun. durmuş kança güller ýaly owadan bolsun. Bu gutucugymyza bolan Gepleşigimiziň göräý bir synak gör. Gepleşigimizden ýadygarlyk zehinleriň gözlegini hemişe bizi ýatladyp dursun. Sağ olun. Minnettar köp. Sağ olun. Şunluk bilen ýakyljaňyzda berk jan saglyk arzu edip siz bilen innik sanna çen häzirlikçe hoşlaşýar. Ukuyuplar gizlenip kalıpta yatmasın.
Yüz açmadık zekinlerime yitmesin. Höweslerin ölmegine dözmäliň, zehinleri bilelikde gözläliň. Ya, alıp dur hadi uçan. Bolla, gepleşik deyin lan. Gülnar. Neme da bolar inlik sağ. Yok, bu bir mıyıkman yani. Bu Bundan ne bir de minusa sokma. Tamam bu yerde yok. Yok değişe. Yo, Güzel yazarlar sana komentarlar kullarına vermediler. Yo. Kaçırmalıydı şu boy bolar. Bitti. Yanında öyle not yok mu? Ha. Alberdatlar hakkın getirmedi. Eyvallah. Alberdatlar hakkın getirmedi ya o bey. verecek yani. Berjek. Eger de sen bir goşkuýuňy tutuşlugyny aýdyp berse. Ýatdan. Ne sen joran da sen. Saraktyňda goş kılınma kalmakmı? Yo, goşku düdüp bermekde. Yok, şeyle. Ine. Döşam alan. Ine. Çynym bile şu wagt. Goýdy o kap berme. Akça gitdi da şu wagt şu taýda. Çynym bile. Sen bir goşkuýuňy 2 topuk, 3 topuk tutuş bir goşkuýuňy ýatdan aýdyp bersin. Men aýdyp beren şaňlar kadar katma. Beybe. Şonu da bizim rap kafemiz boş koymadı. Boş kaldı ya. Teyde almazsa kötüler de. Ya, sağ olsun. Ben güveniyor ite gelip